Hani erkekler akıllı diyorlar, yer sarfya. Hani ne zinanlar akıllı diyorlar yer sarfya. Bu yerde hiç el taraf köçülük yok seni değil mi? O vedir anırtı 4000'nin içinde bilayers. Dünyada erkekler akıllı mı ya da zinanlar akıllı mı oluyor mu? Şu soruğa cevap tapmak için toya katnaşan ehli erkeklerin adından şöhratçan çıksa diye. Söyle mi? Ehli zinanların gelinlerin kıyınların adından oğul nur doğulmaz çıksa diye. Oluyor mu? Razı mısınız? Ya çalışacağınız mı? Vekiliniz gelin kıyınlar. Razı mı? Onu başlayız. Sana da oğul nur sana da üstlanacak kıyıskacık anlatacak sual var. İlki yigitlerden başlayalım mı ya da kıyılardan? Yigitlerden yalar bolya. İlki sual. Yönü nasıl ki yarsa katnaşanlar yönünden aydiya. Yarsta haytiniz yengisi bolsanız soňa da soğuk yok. Yönünden aydiyan dayanstan alyan. Ana şöhratida ilkinci sorağımız şuun dayansın toyu mu? Ana bildi. Dayansın toyu mu şuun? Ana bildi sorağın soğağı ne? Ana yigitler bildi bir kolda bel sarpamak mı doğru jogaw üçin el sarpalyňa. Indi oğul nur size sualymyz şeýle. Saňa daň satjak sorag berjek. Manaka knyazlygynyň tutýan meýdany näçe? Şöhrat bilip tura soranda adymy. Indi bilen ak gördüňizmi ýa kim el sarpdy? Dinanlar akıllı deyip. Indi ikinci suala geçýäs. Ana burada şöhrada ikinci sorağımız. Yani birinci sorağa doğru cevap verdiniz. Şeýledem. Ana onu bildi. Gördüňiz birinci sorağa doğru cevap bereni bildi. Yer sarpya. Berekella. Indi oğul nur ikinci soraw. Şu gün ýagny 8 noýabr 2020-nji ýylyň näçinji güni? Bazar gün. Hepdeň bazar güni. Ýylyň näçinji güni? 1-nji ýanwardan bäri şu gün näçinji gün? Bilmedim. Şonu bilmeýänmi araňyzda? Gelin gyýdylar. 313-nji gün näme bunu? Üçüncü sorağa geçýäs. Ana şöhratyda üçüncü soru. Sen üçüncü sorağa tayar mı? Tayar. Ana onu bildi, tayardygyny bildi. Görýäňizmi? Men tayar diýip aýdy bildi, dogry jogap berildi. Hani ýene bir yer sarpaly. Ay berekella. Oğul nur häzir saňa üçüncü soragy bersem hem sen dogry jogap berseň hem bermeseň hem barby gelin gyýlar, ýeňilýärler ýöne onu da soraýyn. Karib deňiziniň garakçylar diýen kinony gördüňmi? Şu kinony düşüren operatorlaryň atlaryny sanap ber. Göremek. Indi gelin gyýlar. Jogap tapdyga soramana şeýldämi? Bularyň bar degişme aslında şahir aýtmışlaýyn men diýerler elendirýärler, ýüregi şüpgesiz ynandyrýarlar. Maşgalany dolandyrsa erkekler, zinanlar dünýäni dolandyrýarlar diýär. Şoň üçin hem dünýäni dolandyrýan gelin gyýlar. Siziň janyňyz sag bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Gahrman arkadaşymyzyň saýatyna da görseňiz, diňe gowluk bolsun, güler ýüzüňiz solmasyn. Minnetdar ýerine geçäýim. Hani erkekler bir dinalar üçin el sarpalyň erkek boly.